Vay! Bir men çaktımı näme? Biz hemimiz öldük. biz hemimiz öldük. Hey, hani kemplemiz du? Bütün ağzanlı dayı. Ay, acık mi kamp tasi? Halınız qawmy? Hava. İki değil la çalatım gözümlep çiğişipdi. Vay, bir de men imanım geçipdi. Şekti şeylemi. Havalip hem yerlim geçi vati. Yadınızda saklağınız. Fakat dişiniz veren sandıkla qafaqını açıp bilyanırsanız. O men kefim nol. Hey, açtın mı näme? Ay, dilim pişirdi bir tarafın öyle. Vay, imanım lep geçipdi. Men kitelep bayan paraya hem yerlem. Vay mene tamam oğlum men bay geçimel şu an. Hey gıyla. Siz ne mi derdiniz vay? Siz o timden beter iyiyiz daha. Ne mi derdiniz va? Aydınla. İmmallar geçi ya. Vay, can Allah'ım. Gözüne ne molle? Hey, siz cengeleme saradınız bir yerde oturdunuz mu he? Hava. Aham nämeňizin oturup otyňyzy gözlemediniz mi he? Ola hem ýerde çaşyp etdiler. Renkleri de ýaşyly. Şuň ýanak boýuwatdymy? Iňne şunçy. He. Semlatyň üstüne türkdirsiňiz. Wa ýok! Ýok! Mın imkani yok. Why näme diýip? Why maňa kömegedin? Hey, mını verden men oğutum ma. Menne bir näçe däne çekşim ma. Hemde bir däne muşemme. Baxşla, men sana otady hellemlik kopola reperli ýanyk diýdim. Hemde wa, men sen halkalaňdan beter hoşum geldi. Beter odurmuşdy bola. Dogurma ýanyň, tawuk ol. Hemde seni men baxşla otada wa tentefiden ýerenňdam. Ay ýany ýok daýt, aýtyp omaga gerekdi. Dost bolup bilersikmi? Näme bolmany? Oladaki lafando aydazatnaň çynnym şole he? Leşaname. Naçur turpdy o. Naçur. Hemde on halkalar ýany geçikli halka dünýede görmedim men. Au. Eger ondan bedin gelýän bolsa, ony ýa kepledin otada he? Sen mınjırdatla görmepdirsiň ýa? Gadymdan aýtypdyrlar, dostlaryň ýakynyna sakla, düşmanlaryň ýakyrrakda. Vay! Aham, men sen dostum helle? Hawa, elbette hanipçek. Anladık anne. Ne var oğlanlar? Hey, siz iki tane kıyı getirmediniz mi? Vay! Vay! Şöyle su çuvatıyla. Hava! Yani içip bilsene. Gödük niye mi çeşiptir canı oğlum? Hiç satayıp bir alerjim var. Beter nazur olupdu. Koy sesini. Ben onları belli çekerim olanne. Hey, dostlar. Beter de işte. Biz o işe edip bilersek. Ne moy? Ol beter yürek bulaştı. Hop oğlanlar bizim birden jacuzzi'miz var. Bay şunu bir şont becerip köpmeli. Hop bize birden müdür gerek. Men awu min ýaklary görensem, men özüm intikab etýän. Kefiniz ýok diými he? Hop ýeke gol näme etmeli biz? Sandıkları açın. Rica sen de bari o iki tane boydaş getir berik. Hemme zarlamız veren. Bu da kızgın soğunca kuduysa. Hawa! Hawa! Hop, bizim faq bir dene, otan adamımız var näme? Jik. Jik loksala.
kıllıqsalla. Siz darganmadan amanna qalыңız. Endi siz başqa Tomson güllüňide gelip bize kudy bilen hal etip bilýäňiz. Vay can. Tikelli balıklar näme diýin? Bete telekedi men sizin ýeriňizde bolsam, akşam odan aptalda siz görerin. Biz attık. Kendi içkileplerde kalıp bilyak. Biz utduk, biz qalyak, biz utduk, biz pankaryak, yazmanı biz utduk. Şu apıl. Ne mekmeli ha? Bay bir öy vermeli biz şu atlam. Men aýdaýmy, ýa sen saltaňyz, ýa-da DJ öýüt ýa. He? Nemişip? Aýdaýmy, şonsa ikiňiziň saat 2-de tawukly börek kelläňizde. Men bir agyr maşyn götürjek bolsam, aýtýan ulukwan adam ýanymyzda galsyn. Yok bu bolmaya. Men bilýän kimdemi? Ey dostlar, on öy verip bilmeýäk biz. O bize gerek adam beter. Başka birini aýdyň. Haynaha, lep öde. Yok. Duz, maňa duz gerek. Safraňysyny duz goýmapdylar. Duzda? Hey, her näse sen ýanyp böklemän oturmadal. Kipleme. Bolýa, gelin birme aram bolan oglanlar. Men ýanyk bolmaýakim. Men eva, lep tından tamagyny ýatadym. Barýan ýatmana. Sen ol işitip bilmeýän. Hani belli de kim öýe gitmeli. Men heyran galypdyn utduramda. Olonkuda 6 däne gyz bar. Niýetin nämede he? Hawa, keple samsyjak oglan. Hop erkekler heleylerden zorla. Sportda da olurdan öwde. Yok. Ýöne, çynyň menen o kep aýtmadyň näme sen helle? Dedim aýtdym aňa, gyýlardan habardar bolýdy. Kim getirerlerini olar kömek etdiýdi. Ya! Samsyjak, näme biz sen kömeňe darmy? Yok valla. Gyýlar bir oňa wagt bermeňizsiz. Her näsen erkekler gyýlardan hakyllymy ka diýen ok. Ýöne şola şeýle. Haydo, senin beter kendi öğrenmersen bir dünýeden. Tikelli balıklar. Siz marshmallowlar kempingçilerinde oğluňyzy kızdyryp ýaňyz. On tahamyndan keyif etýäňiz. Ýöne şu kemping içinde olar çyndan ýaşamakdyrlar. Çyndan. Siz hemeňiz reýliňiz zyňlygyz. Bir intihab etdiňiz, öýükdirmäne. Atlaňyza goýsam, gelip marshmallowlaňyz almaly. Oğlum, her kimin adını okuýmasam, marshmallow yetmese oňa ol öýükdirmeli. Ta sabar gaýyk. Oğlum, otturan adamdan gaýygyna minýärde öýükdýär. Oğlum, şu ýaşmaň içinden kullen çykýar. Ýygyna da gelip bilmeýär. Hiç moga. Hop, evvelki marshmallowmyz yetýär. Jefe. Hayır. Vay, bir beter gawe. Bir beter atlep. Men galmak. Katie. Bridget. DJ. Harold. Awa. Sadie. Tawgal. Tawgalan. Tawgal. Duncan. Oglanlar. Bu giyeceğin ahirki marshmallowsadyr. Kurtmeni. Näme diýjekimi bilemok. Ýöne heyran galym, eliň burnuňa sokaňla. Otturan adamdan jaýlar o gatdalla dogan. Zmagat, marshmallowlaňyz bilen keyif ediňiz. Hemde siz amanna. Ýöne henipçek. Hawa,
Kemde yaşamak adamın halini alıyor. Yönümün her şadı değil mi? Hemme dehmedim çekecek. Yaşmalarda utça koydum. Geçecek sen lan sağlığından çürüyüp. Hemen sağlığı. Tırlanıp kıymanla. Tırlanıp kıymanla. Tırlanıp kıymanla. Lefte tuvatiyiniz mi he? Qawe. Ola partiyin içinde hoş bolup bilýärler. Ýöne men hemme ýaşmalar otarym. Hiç kimne ewme geçmermeýin. Оставайтесь с нами вместе. Мы победим всех злодеев. На Cartoon Network Ben 10. Инопланетная сила.